Ýurdu terk etmäge çalışan türkmen raýatlarynyň islenlik ýolu bilen öňüni baglamak babatyna Türkmenistanyň güýç guruluşlaryna buyruk berildi. Adatlygyň çeşmelerine görä Russiýa barýan ýaşlaryň islenlik bahana bilen öňüni petiklemek babatyna polisiýa bölümlerine, migrasiýa guruluşlaryna we Aşgabatyň howa mendirinäk terhetçilere görkezme berildi. Bu türkmen raýatlarynyň Ukraina garşy uruşa gatnaşmagy çekilmegi boýunça tasdiklanan hadiseler bilen baglanyşyklydyr. Biziň habarçymyz Töleg we Rus raýatlygy wadalarynyň öwedine uruşa gitmek kararyna gelen bir Türkmenistan bilen gurrundaş bolmagy başardy. Adatlyk radiosynyň habarçylary olar hemişelik ýaşamak üçin Russiýa göçmek isleýän köp sany türkmenler barada habar beripdiler. Ukraina garşy esasy uruşa girişen Russiýa öňkü Sowet respublikalarynyň raýatlaryna uruşa gatnaşmagyň öwedine tizleşdirilen görnüşde Rus raýatlygyny almak mümkinçiligini hödürleýär. Adatlygyň güýç guruluşlaryna çeşmesine görä 8 ýyl çemesi wagt bäri durmuş ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz galan türkmen raýatlarynyň arasynda bu teklipden peýdalanmak isleýän adamlaryň sany artýar. Bizde türkmen raýatlarynyň öz meýilleri bilen Ukrainadaky uruşa gatnaşmaga çekilmegi boýunça tasdik bolan ýagdaýlar bar. Ýagny biziň raýatlarymyz heni Türkmenistanyň wagtyny Russiýanyň tarapyna söwgeçe gitmek barada karar kabul edýärler. Hususan Aşgabatyň howa mendirinäki polisiýa, migrasiýa we serhet guruluklaryna şeýle görkezme berildi. Diýip biziň çeşmem aýtdy. Onuň sözlerine görä degişi buyruk adynyň geçen aýdan bäri hereket edýär. Belesek Aşgabat halkary howa mendiri Türkmenistanyň daşary ýurtlary howa ýoly bilen çykmagyň ýeketäk çykylgasy bolup durýar. Adatlygyň habarçysy Rus raýatlygyny almak hemde gowy ýerde gazanmak maksady bilen Ukrainada Russiýanyň tarapyna uruşmak kararyna gelen bir Türkmenistan bilen gurrundaş bolmagy başardy. Orta ýaşy öňkü harby serkerde özüniň birnäçe öňkü işleşleriniň hem Rus uruşuna gatnaşmak isleýänligini öňe sürýär. Biz birnäçe adam käbirleri eýýäm zatlaryny hem satyn aldy. Häzir ýoly pul ýygna ýarys. Aşgabatdan we Çärzewden bolan birnäçe adam eýýäm ol ýerde gulluk edýärler. Biz başga näme edip bileriz? Pul ýok, iş ýok. Biz we maskalalarymyz nähili hem bolsa güzeran aýlamaly. Diýip söhbetdeş aýtdy. Russiýanyň Ukrainada girişen uruşyna iki tarapdan hem uruşa gatnaşýan türkmenistanlylar barada ozal hem habarlar peýda bolupdy. Türkmen siýasy analitigi Serdar Aýtak Feniz türkmenistanlylaryň köpçülikligiň häsiýetde uruşa gatnaşmagy bolup geçmeýänini bolsa, bu ýagdaýlaryň inni iki ýeke däldigini belliýär. Adamlar uruşa gatnaşmagyň töleg meçörleri, kabul ediş ýerleri, din çalyş mümkinçilikleri we beýleki jikmejiklikler barada maglumat paýlaşýarlar. Men hemme Rus propagandasynyň we agitasiýa işleriniň üstüne atmazdım. Ýöne bular hem rol oýnaýar. Bu megerem hem uruş propagandasynyň täsiri bilen hem Türkmenistanyň öz üçin perspektiwalaryň düýbünden bolmalygy bilen baglanyşyklydyr. İşeň, girişegen, kädir aýdyşlary ýaly dörejilikli adamlar durmuşda köplenç öz orunlaryny tapyp bilmeýärler. Özlerini zerur duymaýarlar. Hatda aram günärleri eýe bolanlarynda hem iş tapmak we käriňde ösmek tas mümkin näl. Türkmenleriň kadr gorlarynyň guramaçylygy hemde döwlet diýwanynyň işgärler ulgamy şeýle guramalaşdyrylýar. Ýagny aşa işleň adamlar gerekdäl. Akylly we dörejilikli adamlar hem gerekdäl. Esasan tertip düzgün, tanyşlyk we bütünlüğ we padarlyk gymmatly görülýär. Diýip Aýtak aýtdy. Belesek azatlyk soňky bir näçe aýyň dowamyny türkmen raýatlarynyň aýratyna ýaş erkek raýatlaryň Moskwa barýan uçur gatnawlaryna goý berilmezligi barada habar berip gelýär. Geçen aý azatlygyň Lema Polatyna habarçysy Sowetiň migrasiýa darasyna daşary ýurt pasportyna ýüz tutýan raýatlaryň sanynyň gün saýyn köpelýänligini habar berdi. Olaryň aglabasy Kreml tarapyndan hödürlenýän aňsatlaşdyrylan prosedura bilen raýatlyk almagy höwetlenip Russiýa göçmäge niýet edýärler. 20 ýyllap hökümetde işledim. Para we adalatsızlykdan ýadydım. Putiniň çeken kanuny esasynda ýeňilleşdirilen prosedura boýunça raýatlyk alyp bolýar. Meniň aladam çağlarynyň geljegi. Diýip Leva Polatynyň ýaşaýjysy aýtdy. Adatlygyň söhbetdeşi Rus prezidenti Vladimir Putiniň Ruslaryň däp bolan ruhy ahlak gymmatlyklaryna eýe bolan daşary ýurtlary insanperwer goldaw bermek barada gol çeken kararyna salgylanyar. Putiniň karary ýörüýte bir auditoriýa gatlygy, ýagny öz ýurtlaryna ýykgynçylykly neoliberal taglimat ýörelgeleriniň
ileri sürülmek bilen alalaşmayan daşary ýurtlara gönükdirilýär. Ýöne onsuz hem bu resminama we Kremliň soňky ýyllardaky umumy siýasaty Merkez Aziýanyň öňkü Sowet respublikalarynyň raýatlary üçin Russiýany ödüne çekijetdi. Lewaply ýaşaýjynyň aýdýaşy bu sebäpde daşary ýurt pasportlarynyň nobatyna garaşýan adamlar Putiniň soňky kararyny ara alyp maslahatlaşýarlar we ödleriniň Türkmenistany hemişelik terk etmäge taýýardyklaryny aýdýarlar. Russiýanyň Federal Howpsuzlyk Gurulugyna görä 2023-nji ýylda Russiýa giren türkmen raýatlarynyň sany öňkü ýylyň deňeşdirileni 9,5 artdy. Türkmen siýasat analitikine görä Putin Russiýasynyň hödürleýän düşewüntli gazanç hem de soňu bilen raýatlyk almak mümkinçilikleri öz ýurduny agyr durmuş ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän türkmenistanlaryň uruşda öldürilmek töwekkülçiliginden has agramly ýaly bolup görünýär. Harby hereketlere gatnaşmak arkaly epesli gazanç etmek mümkinçiligi möhüm. Ýöne aýgatly faktor däl. Uruşa gatnaşmak goýunça şertname esasynda hödürlenýän tölegler üstesine Russiýada ýaşaýyş ruhsatyny hemde soňu bilen raýatlyk almak goýunça berilýän wadalar Türkmenistan üçin hakykatdan derwäis. Diýip türkmen siýasat analitigi Serdar Aýtakow aýtdy. Bu material çapa taýýarlanýan wagtyny Türkmen Nokot News neşri hem ýaş türkmen raýatlaryny Russiýa gitmekden saklamak boýunça berilen buyruk barada habar berdi. Neşriň çeşmeleri hem ýaş raýatlaryň Russiýa gitmeginiň düýbünden öňüne almak barada ýokordan berilen buyrugyň bardygyny aýdýarlar. Hamala olar ol ýerde Ukrainada kuruşa gidýärler ýa-da Russiýada işlemek üçin bir kanun galýarlar. Türkmenistanyň dünýäde eň ýapyk ýurtlarynyň biri bolanlygy sebäpli howpsuzlyk guruluklarynyň ýa-da beýleki edaralardan tesbir alyp bolmaýar.